On birlenji jelese Dersi Sahih Buharydan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. حدثنا أبو اليمان قال حدثنا شعيب عن الزهري قال حدثنا أبو إدريس عيد الله بن عيد الله بن عبد الله أن عباد بن ثابت We kâne şehide bedren. Onuncu jelesämiz, belki ben ýalňyşdym. On birlenji jelesämiz Sahih Buharydan. Imam Buhary rahmetullahi aleyh bir kitaby ki köp zähmetler çekipdir şuny ýazmadan çürim. Biz bu wagt bir teýýarlanan taamny Elle nämeje oturyp iýersiň. Emma Ymam Buhary rahmetullahi aleý şu kitaby ýazmaly bolanda şuň her hadysyna iki rekat nefil namaz okyp ýazypdyr diýýär. Iki rekat nefil namaz okymak nämeden çürim? Ol okan gaýgysyşmyşdyk. Kim mabada Men bir kefike pygamber Hudaýsam aýtmadyk bolsa, şony men pygamber aýtdy diýip aýdamaýyn diýip, şony gaýgy edip okypdyr diýýär. Ýani iki rekat istihara okaýar. Ýa Rabbi Alla, şi hadysy men öz kitabymda ýazjak. We eger şu wagan şi hadys diýip orta salynan zat Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň öz aýdan kepi bolsa, meň ýüregim açsyn ýazjak, ýoham ýazjak gä diýip aýdarmyşdyk. O näme diýip? Çünki ýalandan hadis bejeren adamlar bolupdyr. Ýalandan pygamber şeý diýip diýip hadis bejeren adamlar bolupdyr. Otam nagadar ahadisler da Ummatyň içinde şol adamlaryň üstünden ýaýrapdyr. Tora muhakkyk ulamala şol ýalandan hadyslary jemläp, üýşürip, şoma jüdegene bir kitap edip goýupdyrlar ki, ummat şoň hakynda aldanmasyn. Ymam Buhary rahmetullahi aleýh-de şo asyrda heniz oň hakynda kitap düzülmedik wagty, ýöne bilýärler. Keşi forum bir kepleri arada bar. Pygamberimiň aýtmadyk zadyny aýtdy edip kesip berdi. O näme diýip şoňa gaty gaýym durupdyrlar. Çünki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemden mutawatir hadis bar. Men kezebe aleyye mutaammiden. Men kezebe aleyh. Her kim maňa ýalan baglaha diýipdir. Ki Pygamber Hudaýam aýtmadyk zady bar. Şony pygamber aýtdy diýip aýtsa, Onda muň jaýy näme boljak? Onda şoň barjak jaýy jähennem diýipdir. Şo taýdan ulamalarymyz geçen ulamala indi Ymam Buhary rahmetullah şo geçenden indi 1200 ýyl boldy. Belki ondan da kärräk. Şolar-da şo zamandan şony mabada şol Pygamberimiziň şu aýdan kefine biz şamyl bolamaýyn diýip gorkupdyrlar. Her hadysy ýazma bolanda iki rekat nefil namaz okyp ýa Rabbi Alla şi pygamberiň aýdany bolsa meň ýüregim açsyn ýazmaklyga. Ýoham-da ýa Alla meň ýüregim sow içinden diýip şeýdip ýazylan kitap şi. We şu günki gün şi maňa saňa-da bir ulakan ders. Biz hemmejemiz ahun molla bolmasak-da ýa ahun molla bolsak-da wagty ki meni senden şerigatdan bir zat soralýa Şony aňk bilmeseň aýtmaly läden. Biz özümiz-de şu wagt şeýle-dä şu wagt. Siz bizden soraýaňyz, biziň soraýan ýerimiz bar. Owal okypdyrsyň, bilýän bolsaň-a hakykat şony aýtýaň. Bilmeseň näme diýýäň, bilemak diýýärsiň. Belki bilemak diýmekligiň özi bir ulakan bir ýani bir gerekli zadyň biri. Hadysda gelýär, la adri bilemak diýmekligiň özi ylmyň ýarysy diýipdir. Biz şu tada 4 ýyl Goşdy Sarawanynda okaýamyzda Molana Mehmet Ýusuf rahmetullahi aleý 51 ýyl şu Buharyny ders berip beren wagtydy. Ýani biz barlan baran ýerimiz bizden öňünçe 50 ýyl şu Seýi Buharyny iki jilt awwaldan ahyryna ders berip beren adam. Ozam şol dereje makamy bolsa-da, näçeden kitap tälif etse-de, kitap terjime etse-de, onda-da şo Ýyl boýunça her ýylda bir üç-dört tarapda piş gelýärdi. Bir zat soralanda, men bilemak diýýär. Hatda şoň ogly ki Mowlawi Abdykerim Huseýnpur ki şu wagt indi tagryban riýaseti Eýnul Ulum goş şoň eline geçigili şo form boldy ki ders berdi. Ol ders beripde bir zat ýalňyşypdyr. Erti şu sany men ýalňyşypdyryn diýip-de şägirtleň öňünde aýtmaklygy. Dilli aňsat dabi. Öz deň-duşuň bir zat soranda men bilemak diýmek kän kyn zat däl. Emma özünden kiçijik bir zat gelip sorasa, ýaş kişi bir gelip bir zat sorasa, onam şoňa bilemak diýmeklik hewada kyn zat ýani. Onam şu taýdan şu biziň öz aramyzda şony biz ýani özümize imanymyzyň gerek zady diýip düşünmeli. Wagty bir zat bileňak, bilemak diýip aýtmaly. Bilmez ýerden aýtsaň, näme diýdiň bolýar? Ýani şerigatdan bir zat soralýar hamana şu şu mustahapmy, farzmy, şu namaz bozulýarmy, şu dehet bozulýarmy, haýsy bir zat. Soralanda sen şoňa hawa ýa ýok diýseň näme manada bolýar şo? Hudaý şeý diýip aýtýar diýdigiň bolýar. Düşündirip bilýärmi? Şerigatdan bir zat soralanda sen şoňa jogap berýäň, Şerigat Hudaý şeý diýýär, pygamber şeý diýýär diýip aýtdygyň bolýar. Onam Allah tebarek we taala şoň hakynda Kuranda tehdit etdi. Ve la taqulu lima tasifu alsinatukumul kezib hada halalu ve hada haram litefteru alallahil kezib ve la taqulu aýtmaň. Näme aýtmalylar? Lima lima tasifu alsinatukum öz diliňize, öz fikriňizden, öz zehniňizden Öz oýuňyza gelen zady hemin töri hada halal we hada haram diýip aýtmaň diýipdir. Öz oýuňa, öz pikriňe bu dogry, ol egri diýip aýtsaň näme bolar? Litefteru alallahil kezib. Alla ýalan baglarsyňyz diýýär. Çün öz duýgyňdan etdirsiň-da. Hiç bir kitapdan, bir muteber ulamadan eşiden zadyň ýok-da, öz duýgyňa aýdypdyrsyň. Oňa Allah Taala yzyna tehdit etýär, Innellezine ýefterune alallahil kezib la ýuflihun. Bişek olar ki Allah ýalan baglaýarlar. Ýa näme diýdigi? Ştada näme diýdigi? Ýani bidun ilm fetwa berýär diýdigi. Olar ki bidun ilm fetwa berýärler, olar imansyz gider diýipdir Hudaý Taala. Şu Hudaý ýalan baglap dur da bilýäňmi? Ondan şu daýy musulman doganlarym şuny biz ýani umumy öz zindigimizde şuny öwürmeli. Hatda aýalyň bir zat sorasyn, Ogluň bir zat sorasyn. Indi şolara da sen bilmeseň ogul men bilemak. Şu oglanlar da bizden şony öwrenmeli bolýar. Şeýdem. Şoň hakynda gaty biz Allah Taalanyň razylygyny gözläp pespälik ygtyýar etmek gerek. Imam Buhary rahmetullahi aleyhiň bu tada şol umurul imanyň gürrüňi imana gerek zatlar bar. Iman bir iddia. Iddia ki şony amal bilen sabit etmeli. Iman bir edda, men Allah Tagalaga ynanma, kyýamata ynanma, şoň yzynda şony amal bilen sabit etmeklik gerek. Indi şol amallaryň üstünde gürrüň edip gelýär. We kana şehide Bedran. Bu tada Obade ibn Samit radiyallahu anhu sahabalaryň biri şoň adyny getirip yzynda ne we kana şehide Bedran diýýär. Şu bir sahaba ki Jengi Bedirde de diýýär, batdy diýýär. Näme üçin şony getiripdirler? Çünki Bedri bolmaklyk, Jeňgi Bedirde şereket etmeklik, awwalky jeň kafirler bilen garşy durulan jeň, şoňa Allah tebarek we taala Resulullah aleyhisselam bir has bir menzilet, makam beripdir. Hatda Jeňgi Bedir tökenenden soram Peygamber aleyhisselam şu Bedrilere diýipdir ki, "I'malu ma şi'tum." Halan işiňi ediberiň diýipdir şolara. Kad gafarallahu lekum. Allah sizi bagyşlady diýipdir. Yani şu bir makam beripdir. Eger sen ki olaň etjek zady ýok ki, ýöne şolara şu bir makam beripdir, Allah men sizi bagyşladym diýipdir diýýär. Onam we huwa ahadun nuqaba diýýär. Şi Ubad ibn Samit diýeni Leýletel Akaba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilen ähli Medine gelip-de Mekge, heni Pygamber Medine göçmeden öwünçäk gelip barahym beýet etýärler-a. Gelip gol berip Pygamber sallallahu gitýärler. Şi Ubadet bin Samit radıyallahu anhu ahadun nukaba. Nukaba diýen näme? Serdar, başlyklaň biri. Bazen şu wagt ahadislerde bir sürü elfaz bar da. Hamana Abdal diýerler. Abdal, bedel bolýar. Üýtgel jaýyny ýerini doldurýar diýip aýtdyk. Nokaba diýilýär. Gotb diýilýär. Şol bir ýani bir ynsanyýetde, elmiýetde, lillahiýetde bir makamlar şola. Ummat bi murur zaman şo zatlary bir has adamlara etlak edipdir-de. Bir Kuranda, sünnetde şol atlar tapylman duran zat däl, ýani bar zat ýani. Bu da nokaba ştada. Şol serdarlaryň biri haýsy? Leýletel Akabede şol Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilen iki tarap gelip sahabalar beýat etýärler. Üçlenji tarap Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medinä göçüp barýar. Şu sahaba şu iki däne beýatda da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem getirip beýat etdi. Om näme diýdi diýýär. Enne Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem kal. Pygamber aleyhisselam aýtdy diýýär, we hawlehu isabetun min ashabihi. Pygamber aleyhisselam bir kep aýdypdyr, daş töwereginde-de tagryban 40 adam da bardy diýýär. Isabe diýýän şu. Tagryban ýagny 40 neferden adam bar. Şu Pygamber aleyhisselam şu 40 nefere ýüzlenip, Bäýuni ala alla tuşriku billahi şeýe. Geliň men menen beýet ediň diýýär. Pygamber aleyhisselam geliň men menen beýet ediň diýipdir. Molana Muhammed Ömer Sabazi rahmetullahi aleyh beýeti ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabalar bilen beýetleşipdir. Şony 8 bölek edipdir. Bir bolýar beýeti iman bolýar. Sahabalar barýarlar, imandan üçin beýet edýärler. Bir bolýar beýeti jihad bolýar. Beýuni alal jihad diýip ýaňy. Şu gün jihad etmeli wagt gelip meni beýet ediň. Beýet diýenler näme? Erkekleň tarapyndan şu gol berip söz bermeklige diýildi. Beýeti terki sualla bolupdyr. Pygamber Hudaý nagada adamdan beýet alypdyr. Hiç adamdan zat dilemeli diýipdir. Ol indi gedaýy manada dä, ol eke aýra gürrüň. Hamana men şu hutýarymyşda gaçýa, şuny maňa ber diýmelilerden. Munda näme bar? Munda-da saňa terbiýet bar. Gaty nebsiňe agyr degýär sen bir liwan suwuny özüň getirjek bolsaň, ha, haýsy bir işiňi özüň edip berjek bolsaň bar-a, agyr zat saňa. Sen dol ony getir, muny getir diýip bäň bir-biriňe. Haýyş temenna bolsa-da, dost-refik-de bolsa, aýal erkeklik-de bolsa, ogul atalyk-da bolsa, sen rahatjak buýrupdyň bir-biriňe. Emma Pygamber Hudaýam bäzin sahabalardan şuny beýet alypdyr ki, hiç kimden zat soramaň. Om sahaba şol sözünde durjak bolup, bir wagtda Atyň üstünde ýa düýäň üstünde gamçysyz gaçsa, oň gapdalyndaky äberse, ýok, goý jaýynda diýermişdik. Men söz berdim, adamdan zat dilemeli men. Öz işimi özüm etjek diýip. O bir beýet terki maasy, günäleri terk etmeklige, towhide beýet bolupdyr, hijrete beýet bolupdyr, sünnete mutabyk bolmaklyga beýet alypdyr Pygamber aleyhisselam we meýdany jeňde-de gaçmasyzlyga beýet alypdyr diýýär Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Muhtelef beýetler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üstünden bolguly. Onam şu wagtda şu Pygamber Hudaýam bize olgu da hesi bir zadynda Pygamber Hudaýam şu paryn beýetleri sahabyny alşy ýalak şu günde şu jüre şu beýeti kemana sopçulykda bara. Şidi benam sopçulyk ba tarikat diýe, şeriat diýe baryp beýet edilýä. Şu beýet Şu Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň eden beýetinden çykarypdyrlar şony. Hokmy näme? Hokmy mustahap. Hokmy mustahap ýani. Ondan göndü diýär. Imam Rabbani rahmetullahi aleýh öz mektubatynyň awwalky jildinde 48-nji mektubynda jedid çapdan 175-nji sefesinde näme diýär? Ferdaýy gyýamat ez şeriat hahan pursid, ez tasawwuf nahan pursid. Eti kyýamat güni şerigatdan soraljak. Sen sofymyň, sofy dämiň? Sofçylyga gol berdiňmi ýa gol bermediňmi? Mundan soraljak diýipdir. Duhuli jennet we tejennub az ateş. Jennete girmeklik we cehennem odundan nejat tapmaklyk nämä wabesse? Wabesse be enjamy amale şeriates. Şerigata amal etmeklik diýýär asly diýýär. Ondan şu wagt şi külli ummat islamda Ähli sünnet wal jemaatda, şol bir mezhebi gürrüň däl-de, kül ähli sünneti gürrüň. Dört mezhepde şol awaýyl yslamdan beýet alnypdyr. Bir has-has adamlaryň üstünden. Nämeden üçin beýet alnypdyr? Şo ýaňky bir syry ämallary terk etmeden üçin. Bir syry ämallara gaýym durmadan üçin. Wada Pygamber Hudaýdan sahabeler iman getirýärler. Iman getiripdirler, işte bäýuni, beýet ediň men bilen diýip. Alty zat aýtdyr sada. Ýani Pygamber Hudaý salam hemçine gelip sahabeler iman getiripdir. Imandan soňra gelip ämala beýet alypdy. Beýet etmekde näme peýda bar soň? O Pygamber hop şular sahaba da iman getiripdirler. Medinä çagyrjak bolupdyrlar. Ýamaşjadan beýet almagyň näme manasy bar? Erkekler bilen beýet bolanda el beripdirler. Resulullah aleyhisselam sahabeler el beripdirler. Heliliň de beýet eden ýeri bar. Resulullah aleyhisselam bilen Helile de gelip beýet etdirler. Ýaňky Sure-i Mumtahine bardyr. Sure-i Mumtahine. Galiben 27, 28-nji para, 27-nji parada. Şoň külen özi suraň özi 10 aýat. Şoň 12-nji aýatynda Ýa eýýuhan nebi, eý pygamber, iza jaakel mu'minat her wagt ki imanly zenanalar gelse, ala en yubayi'neke sen bilen beýet etmäne diýerler. Zenanalar-da gelip pygamber Hudaý salam bilen beýet edipdirler. Emma zenanlaryň beýet etmekligi hiç wagtda pygamber Hudaý salam bir namähremiň. Elini tutmapdyr, belki beýet söz bilen bolupdyr diýýär. Söz bilen bolupdyr diýýär. Otam şu beýet etmek musulman doganlar näme peýda berýär? Tarapyň gaýym durmaklygyna söz peýda berýär. Bir bolýar umumy bolýar diýip otyr. Bir bolýar gelip hususy el berýär, söz berýär. Şu otam näme etýär? Adam zadyň gaýym bolmaklygyna sebäp bolýar. Oň küllen aýtjak bolýanym, Şi biziň öz ähli sünnetimizde şi tesewwuf diýip bir zat bar, beýet etmeli diýip bir zat bar, beýeti almaklyk bir zat bar. Şony inälekim şun ýalak ahadyslardan çykarypdyrlar. Pygamber sallallahu näme diýýär? Bäýuuni men beýet ediň nämäň üçin? Ala alla tuşriku billahi şeý'a. Allaha siz hiç zat şerik getirmelilerden. Sahabalar iman getiripdirler. Indi şuňa gaýymlap dur şolary. Ve la tesriku, ogurlyk etmelilerden. Ve la teznu, zyna etmelilerden. Ve la tagtulu awladakum, oglanlaryňyzy öldürmelilerden. O zamanda şola mana gyzy bolanda şony ar bilip utanç bilip öldürýärlemişdik-de. Ondan bärde-de ola mana şunda şuň içine salypdyrlar ki, bir hamana oglany bol, göwre zenanaň göwresine oglan galypdyr. Açlykdan, garyplykdan Ha, şon edep terbiýesinden saklamadan gorkup, näme etýär? Oglan sekt etýär-de, bilýäň. Şuda ulakam bir günäkärçilik. Adam öldüren hesabynda da Ve la ta'tu bi buhtanin. Hiç bir adama töhmet urmak, töhmet urmasynlyk. Tefterunehu beyne eydikum arjulakum. Ki özüňiz döretýärsiňiz diýär. Hiç bir adama töhmet urmasynlyk. Töhmet urmaklyk Ýagny ynsana musulmanyň etjek işi däl. Çün bir adam töhmet uranda, şol adam öz ynsanyýetini, şerafatyny, adamçylygyny aýaga şaga goýup etýän işi-dä. Ine şeýle musulman doganyň bar, hemsaýaň, doganyň, hulasa daş-töweregiňde şoňa töhmet ýükle, falan etdi diýmeklik bilen eden işde ýok. Şu bir adam bir adama töhmet urýar, Şu ýäni öz adamçylygyny aýaga şaý goýup etýän iş şu. Ýogsam bi adamzadyň elinden geljek iş däl ýäni. Ve la ta'su fi ma'rufin. We hiç bir şerigat ugurda men Resulyň diýenden siz çykmaly däl diýipdir. Femen wefa minkum haýsy biriňiz şi alty muret şi alty zada Pygamber Hudaýdan şonda beýet alýar. Haýsy biriňiz şu aýdan zadyňyzda dursaňyz, fe ejruhu alallah. Oň sogaby Allah Taalaň boýnuna. Emma we men asabe min zalika şeý'en her kim şi eden beýetinde dogry durmasa, fe uqibe fid dunýa şu dünýede Hudaý Taala şony tutsa, sözünde durmadyk derekli, fe huwe keffaretun lehu diýip. Onda şoň günäsiniň nämesi diýýär? Keffarasy şo diýipdir. Emma ýok, we men asabe min zalika şeý'en sözünde dogry durup bilmäpdir, beýetinde dogry durup bilmäpdir. Onsoň sümme seterehullah Allah da oň aýbyny batyrypdyr, fehuwe ilallah diýipdir pygamber. Hudaýyň özüne tabşyrgyly zat. In şäe afa anhu, eger islese Allah maaf eder, we in şäe akabehu, eger islese diýipdir näme? Allah Taala tutar şu dünýede diýipdir, o dünýede. Ol öz özüne galan zat. Fe baýagnahu ala zalik, o hem sahabalar diýe, biz şu düzgün bilen diýe Resulullah Sallallahu aleýhi we sellem bilen beýet etdik diýýär. Otam şu wagt şi beýetiň gürrüňi biziň öz aramyzda bir açyklanmaly gürrüňde bar bilýäň. Açyklanmaly gürrüň bar. Şu adam ana sofçylyk bilýäň. Biziň aramyzda sofçylyk näme gerek diýip berelle bar. Geň zat göze. Ummat Islamda şol awwaldan ta şu wagta çenli Sofçylyk diýen atdan kän haraby gelipdir. Beter kän haraby gelipdir. Ymam Rabbani rahmetullahi aleý öz dädesinden nakl etýär, dädem aýtdy diýär. Şu Ymam Rabbani okan soflaň biri, ol okan pirleň biri. Dädem aýtdy diýär. Şu pygamberimiz aýdypdyr, ummat 73 bölek boljak diýipdir-de. Dädem aýtdy diýär, şu ummatda 73-iň 72-si diýär. Şu sofçylyga girip, başda dogry pir bolmany, Başda dogry murşit bolmany ýoldan çykan adamlaryň üstünden döräpdir şo diýe. Şejresinde harabile käneligli. Emma o tarapdan-da geň galýaň, ummatda näme gawulyk bolupdyr, näme roşt bolupdyr, näme düzgünlik bolupdyr, şol sedr yslamdan bärik şola-da soflaň üstünden bolupdyr ýöne. Sofy dä adamlaryň üstünden bolan zady ýok. O başdan gaýt Juneýdi Bagdadidi, Hasany Basridi, Imam Gazalidi. Ondan soňram Mowlana Jelaleddin Rumy, Abdulkadyr Jilany, Ibn Teýmiýe, Ibn Kaýýim, şo Ibn Juzi. Şol bäri gaý, ondan soňram bu tarafa ulamaýy Hindustana geçseň, Anwar Şah Keşmiri, Allama Tahanewi. Ha. Ha. Şu forum Allama Şah Weliullah, Şah Abdülaziz rahmetullahi aleyh, Mowlana İlyas rahmetullahi aleyh, Jemaat Tebligiň başlygy. Şoňa meňzeş tamam şu ulakallar eke mantagada ba. Hatda şo biziň mantagamyzda şeýle. Sen şo Mowlana Gurgiç diýseň, şo-da sofi. Sofçylyga gol beren adamlar şular. Ýa başgaky ähli sünnetiň ulakalary bar Eýranda, şo biziň öz murşidimiz. Ýa Mowlana Muhammed Ýusuf rahmetullahi aleýh, Otaz Mufti Halid, Mowlana Muhammed Umar Sarbazi rahmetullahi şi ähli sünnete baş bolup bir täsirgüzar adamlar Hemişe şu sopçulykdan bir paý alypdyrlar. O sopçulyk diýeniň özi näme şu bilýäňmi? Näme şu özi? Ummat Islamda kän zatlar bar, ki şol kän zatlaryň başynda bir has adamlar bar. Hamana tefsir bar, hadis bar, otam fykh bar, şon ýaly sarf bar, nahu bar. Nägadar ulum bar arada şeýdem, lugat bar. Şol ulumy muhtelefe has adamlar ökdeläpdirler. Ýöne ol eke gelipdir tefsire zähmet çekipdir. Şol mygdar eke tefsirde şoň ökdeçiligi bar, hadisde ýok. Ol eke Imam Buhary rahmetullahi aleyh hadise ökde, şu ökdelik şyňa tefsirde ýok. Ýa ol eke gelipdir hamana Sarfy nahwa zähmet çekipdirler, şoňa hakyt ussat şo. Ýöne ol ökdeçiligi şonda bar, oňa hadysda ýok. Eýnen şu suratynda bolsa şol, şu wagt jemaat tebligy hesap et. Jemaat tebligydaky bar hünär näme? Şoň hünäri dawat teblig etmäni öwretýär. Başga hüjrelerde öwretse öwrediler. Emma şoňa giren adam has bir roşt etýär. Eýnen şo suratynda şu tasawwuf diýen zatda yhlasy, ahlagy, ýürek ýumşaklygy yzarlaýan şo kepleri üýşürip, şo kepleri ökdeläp, şolar gawy tälim beren ulamalar bolupdyrlar. Oň şolaň ýanyna barsaň, gözüň ýaşy çalhamrajyk gaýtýar, ýüregiň çalhamrajyk ýumşaýar. Hawa, yhlasyň beter artýar, täçjüde beter höwes bolýarsyň. Şoňda aýtjak bolýanym, şo teýfde-de bir has ulamaly bolupdyr her wagtda-da. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň özi şu wagt tefsirde beren tälimi bar. Hadys ki öz aýdan kefi. Ahlakda ki öz aýdan gürrüňi. Has bir kepler bar Pygamber Hudaý şoňa Kitabur Rikak diýip üýşüripdirler ulamalar. Kitabur Rikak diýerler näme? Ýüregi ýumşatýan keple. Pygamber Hudaý has kepler bar. Şo kepleri Kitabur Rikak diýip üýşüripdirler. Ozam şoňa has ökdülen ulamalar bolupdyrlar. Şoň şoňa baş bolanlar näme diýipdirler? Ähli tesawwuf diýipdirler. Muň ady nireden gelipdir, näpalym gelipdir? Ady hamana şo başlyklar hamana şol ýüňden zatdan köýnek geýlen. Şo gadym zamanyň gürrüňi-de. Şo taýdan suf, ýüň bar ahym, goýnuň ýüňüne diýilýär, şu sufi, sufi şondan galypdyrlar diýýär. Bir mana şunda. Ýo bazan diýipdir, sufi diýýär, safi. Bir adamlar iki has şolarda yhlas bar. Has lillahiýet bar, has gözýaşlyk bar, has ýürek ýumşaklyk bar. Has bir adamlar şolar. Oňa aýtjak bolýanym, eýnen şi muhtelif elm, gawlyklar eke Pygamber Hudaýdan galypdyr. Şoň her gaýsynyň öz ähliniň ýanyna baranda çalamjak roşt etişiň ýalak, eýnen şi tasawwufyň da hakynda şeýle. Ýani şu botda, şu ugurda gawy zähmet çeken alym tapylsa, Şerigata görä, şoň ýanyna barsaň sen heý gören çalamjak maksada ýetýärsiň. Yhlas tapma taýdan, gözi ýaşly bolma taýdan, ýürek ýumşama taýdan, ämala paýbendi taýdan. Oň sowçulyga girmekden maksat näme? Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh sowçulyga girmekden maksat reňk görmek maksat däl, bökmek maksat däl, çygyrmak maksat däl. Bu zatlar maksat däl. Ymam Rabbani rahmetullahi näme diýýär? Sowçulyga girmekden maksat näme? Awwalky jildinde kyrkylanjy mektubynda jedid çapdan 155-nji sefesinde näme diýýär? Maksud edin seýri suluk. Şu tawsyra gelip gol bermeklikden maksat näme? Tehsile magamy ihlas es. Ihlas tapmaly diýipdir-de. Ine şol jemaat tebliga dört aý gideňde on iki ýyl okypdyr ahunçylyk. Emma öwe çykyp on bäş sagat gürrüň berip başaranak. Emma dört aý gitýär jemaat tebliga bilbil bolup saýraýar. Saklap bolanok gelende. Saklap bolanok. Näme müşkil bar? Nirde gürrüň bar? Gürrüň şo ýaňky gürrüň. O tada hüjrede bir has fen öwredilýär. Has bir tertip öwredilýär. Şoda sarf bar, nahu bar, tefsir bar, bir zat bar. Emma ola näme ýokdy? Ola tebligi öwretýärler. Teblig etmäni öwretýärler. Bu sowapçylykda eger dogry kitabyň aýtýany bolsa näme bar? Nälekem tehsili magamy ihlas diýip. Yhlasly bolýan çalahynjak. Şol adamda şo zatla adam wujudyny döremäne şolaň öz tahassusy bar. Bu yhlas näme? Yhlas şerigatyň öz bir bölegi diýýär. Şerigat üç bölek diýipdir. Ilim gerek, amal gerek, yhlas gerek diýipdir. Ilmiň bolmaly, şoňa amal etmeli, şu amalyny yhlas bilen etmeli. Ylym nirde öwrenilýär? Hüjrede öwredilýär. Ylym. Amal bamy hüjrede? Amal etýän eti hemmesi edibilenak. Amal etýän yhlas bilen edip bilýärmi? Oň şu zatlary gawy hasyl etjek bolsa näme etmek bolýar? Ylym hüjrede öwrenişiň ýalak. Amaly yhlasy şol amal etýän adamlar bilen hemrah bolmaly. Muhlis adamlar bilen hemrah bolmaly, ta ki näme? Şo zat maňa saňa siraýat eder ýalak. Soňra ýene-de awwalky jildinde Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh 41-nji mektubynda 156-njy sefesinde näme diýýär? Açyklapdyr-da, o-da diýipdir, dil bilen ýalanlamaklyk şerigat diýipdir. Şerigat, tarykat, hakykat diýýän näme şi? Başga bir zat däl diýýär o-da. Dil bilen aldamaklyk şerigat diýipdir. Ondan soňra eger şi ýalan aldamaklygy Ýalan allajakýa diýip allamasaň diýipdir, özüňe bir agram berip, aý allamaýyn heý, allamaýyn diýip allamasaň, muňa diýýärler tarygat diýipdir. Äslen rahatjak, küllen ýalan diýýärler ýürekden çykypdyr, ýalan allamalyk üçin saňa zähmet gerenak, oňa muňa hakykat diýýärler diýipdir. Düşündirip bildimmi o-da? Şeriat allamasyzlyk. Tarykat näme? Şol ýürege gelýän ýalany zähmet bilen alajakýa diýip Hudaýdan oňa sawmaklyk. Aslen ýürege allamlyk weswese gelmesin näme? Şoňa hakykat diýýär diýipdir. Pes hem näme bolşy? Şerigatyň öz isleýän zady boldy ýani. Toram diýene 35-nji mektubynda awal jildinde 147-nji sefesinde näme diýýär? Maksud es-seýr suluk. Şu tawşyryga gelip gol bermek näme? Tezkiýe nefsi emmare diýipdir. Başy zatda öz nefsiňi näme etmek gerek? Arassalamaklyk gerek diýipdir. Ýöne bir gürrüň başlady. O näme diýýär? Tasawwuf ber hylafy şerigat näme? Sen sowçulyk diýýärsiň biz. Sen sowçulyk diýip duran zadyň da eýnen şerigata görä bolmaly. Şerigatdan şol aýra bir zat diýýär. Şol yhlasy tapmaklygyň bir ýoly diýdik-de. Yhlas şerigatyň ugrunda özi bir gerek zat. O hem haýsy bir adam men sowf diýip aýtsa özüne? Şu sowçulykda-da şerigata ters gitse, o sowçulyk gaýry gabyla kabul diýýär. Ymam Rabbani rahmetullahi aleý 43-nji mektubynda 160-nji sefesinde näme diýýär? Tarikat we şeriat eýni ýekdigerin, hiç parhy ýok arada diýipdir. Tarikat, şeriat eýni bir zat, parhy ýok. Seremuý dermiýana wagen, ihtilaf wagen Hiç arada diýýär, aslan näme? Hiç bir parhy ýok. Eýnen desseň diýipdir. Hiç bir arada parhy ýok. Soňra näme diýip ode? Herçi muhalife şeriat başet merdud est diýipdir. Haýsy sowapçylygy ki şerigata ters bolsa, haýsy bir zadynda, o näme? Merdud, gaýry gabyla kabul diýip. Kullu hakykatin reddetu şeria fehuve zindika diýip. Haýsy bir sowapçylyk terjime farsyny okaýyn. Her tasawwufi ki muhalife şeriat başet pes an ilhad bidini est diýipdir. Düşündirip bilýärmi diýen zadymy? Sogapçylyk gowy zat. Ýöne sogapçylyk diýen zatlary şerigata ters bolmaly däl. Haýsy sogapçylyk ki şerigata ters bolsa, näme diýýär? Fehuwe zindika diýipdir. Zindiklik, dinden çykmaklyk, elhady bidini diýipdir. Toran-da diýýär, sogapçylykda esl möhüm zat näme? 78-nji mektubynda 227-nji sefesinde çapy jeditde aýtýar, Wusul beýn nigmeti uzma. Şu yhlas tapmaklyk zanny. Wabeste bi ittibai seýýidi ewwelin ahyrin es. Resulullah aleyhisselamyň yzyna düşmeli diýýär. Şu makama ýetjek bolsaň, yhlas makama ýetjek bolsaň, şoňa taby bolmaly diýýär. Bawujudi muhalefeti şeriat. Eger bir adam şerigata ters bola-bola, egerçe beraberi ser-muý başat, gyl ýalak bolasyn diýipdir. Eger bil ferz, ahwaly mewajid desse, şo görseň has bir halaty bar, gözi ýaşly, görseň dogasy kabul bolaýar. Görseň malahym geň-geň zatlar bolaýar. Eger şerigata ters bolsa, onda şu diýipdir, dahyly istidraj, ýagny Allaň mekri, şeýtanyň hileine giriftar bolan adam şu diýýär. Ahyr ura roswa hahensak diýip. Ahyrda roswa ederler diýýär. Bu taýda ýaňky aýtýan kebi, nä öňden geldi. Şol ýaňky 73 milletiň 72-si şuňa girip bolupdyr diýýär, şony aýtjak bolýar. Awalky jildinde 220-nji mektubynda 431-nji sefesinde çap jeditde näme diýýär? Ez walide buzurgem şenidem, dädemden eşitdim diýýär. Aýtýardy diýýär, Ekser ez guruh heftad do millet. Şu 72 milletiň köpüsi, men hemmesi diýip aýtdym. Köpüsi ki bezalalet reften gumrahy gidipdirler, rah rasa gum kerden, menşean näme? Duhul der tarigy sufiýe diýipdir. Sofçylyga girip, Dogry pir bolmany, dogry murşit bolmany, ýa dogry pir murşit-de bolsa bärde özi azyp, näme bolupdyr diýýär? Şo gomrahyýa barypdyr diýýär. Onsoň şo-da aýtjak bolýanym, ýagny sowçylyk bir gawy zat, sowçylyga bir şerigatda bir öz nowunda bir çyndan bir gerek zat. Ýöne beşer teke näme? Şo sopçylyk diýip duran zat şerigata ters bolmasa. Şu wagt biziň gynansak-da öz mantygy türkmen sähramyzda şeriýete muwafyk sopçylyk tapmaklyk kyn bolugly. Şon esl iki zat adam dogrulanjak bolsa. Bir-ä etigadyň dogry bolmaly, bir-de logmaň dogry bolmaly. Etigadyň dogry bolsa, logmaň dogry bolmasa peýdasy ýok. O gynansak-da şu wagt biziň aramyzda logma beter biähmiýeti bar. Has-da Şu din, diýanat diýip beren adamlaryň arasynda. Ki aýy, gyrky, ýüzi, ýyly, hi, rahatjak iýilýä, ämin diýilýä, kabul bolsun diýilýä, hi, ondan soň mowluthanäniň üstüni bejerdiler, şeý dälmi? Oňam şo bilen ýene-de gelipdi men sofy biz sofçylyk ýörtýäs diýmeklik musulman dogan, bi ýagny Hudaý Tagalaň hiç wagt ýanynda makbul boljak zat däl ýagny. Soram bu sada ýene Imam Rabbani rahmetullahi aleýh aýtýar, Şu sopçylyga diýýär, bidgaty kim salypdyr diýýär. Ýok, ýok zatlar döredipdir şunda, muny kim salypdyr diýýär. Onda awwalky jildinde 131-nji sefesinde näme diýýär? Bäzi hulafaý mutaakhirin tarygy. Şu tarygy Nakşbendide soňra halyfalar zatla ihdas ha nemudan diýýär-de. Nagadar jeýit-jeýit zatlar döredipdirler. We rebeşe asl akabir ezzesdadan. O ulakan aňyrdan gelen bir haýygat ýol bar-da. Şony üýtgedip diýýär bärde. Ýok ýok zatlaryny şunda diýýä, döredipdirler. Ýani aýtjak bolýanym, başga bir ýerden gelen zady ýok. Şu sogapçylyga girip, dogry sogapçylygy ýörtmäni şolaň öz üstünden döräp-de, nagat adamlaň gümrah bolmakyna sebäp boldy. Soramda aýtýa, bedgat bola-bola sogapçylykdan hiç zat-da peýda görmersiňiz diýipdir. Sogapçylyk eke şonda bedgat ba, etigady taýdan, emeli taýdan we sogapçylygyň öz halat taýdan Her kimde peýda bolmaz diýýär. Nirede aýdypdyr? Awwalky jildinde 267-nji mektubynda 593-nji sefesinde näme diýýär? Mahduma mukarrama diýipdir. Ýagny sylag, ehtiram bilen aýtýan men diýipdir-da. Ehdasi gider tarykat peýda konan. Ol bedgat ikeşi tarygatda döreseler diýipdir. Nezde fagir meň ýanymda şu şerigatda jedid döretýärler-a, haram zat. Şonda hiç kim kemi ýok şuň diýipdir. Soram näme diýýär? Berekatı tarykat Tarykatyň bereketleri ta zamany faizes, ta ol bir zamana çenli gelip durjak, kep ehdasi der tarykat peýda neşedes. Şu ýolda bir jedit ýol döretmesene, şonda şu ýoluň bereketi tapylýar, ýogsam tapylmaýar diýipdir. We çon emri muhdes der tarykat peýda şet. Tarykatda gelip şerigatyň tersine bir zat dörediberdilermi? Näme diýýär? Raha fuýuzy berekat kulen mesud şet diýýär. Külen onda hiç bir heýri bar adamzada ýetjekkä. Onam şo taýdan eger wagam bir hakkany pir tapylsa, şo hakkany piriň hakkanydygyny ýa dälini näce bilmeliz? Şeriýete mutabyk ýa mutabyk dälini görmeli. Etigadynda, amalynda, logmasynda bolup ýörşünde. Şo bolsa boldy. Ýogsam näme etjek? Ýogsam hiç wagtda bar ahym Ýagny ol topçulykdan bize peýda geljek däl diýen. Soňra bu taýda ýene bir şübhä jogap beripdir Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh. Ikilenji jildinde 23-nji mektubynda 70-nji sefesinde çapy jeditde näme diýýär? Onda diýipdir, Soflar da diýipdir, insaf bolsa baýet ke der maweraýy sünnet taklidi pirany hod nekonen. Sof men diýip, pire men gol berdim diýip, sen eger görseň, sen pir diýip tutunan şerigata ters bir zat edip duran bolsa, Oň hiç wagtda oň hakynda din etmeklige ejaza ýok diýipdir. O näme diýip? Çünki halap sünnetde adamzada näme? Helakat bar, şu taýda oňa asla ýakynlanmaly däl diýip. Soňramda Ymam Rabbani rahmetullahi aleýhiň mektubatyndan, ha, Mowlana Muhammed Umar Sabaý rahmetullahi aleýh. Soňram ştada bir kitaby bar, Porsuş Pasohaý Erzişmend Beraý Jewanany Erzmend diýip. Şoň ha ýüzlenji sefesinde Hakkany pir boljak bolsa bir adam 20 sypat bolmaly şonda diýipdir. 20 däne gylyk-häsiýet bolmaly. Onusy özünde bolmaly, onusy töweregindäkilerde bolmaly diýipdir. Özüniňkini aýdyp bereýin. Awalkysy näme? Ýagny şul adamlary tapsaň, baryp-da gol bermeklik ol mustahap zat. O şonda kän peýda bar ýagny. Şonda kän peýda. Baryp gol bereňde sen sözünde durmaklygy gerek bolýar-da. Oňam sen hamana şu wagt bärki wagt sen Bir güne ýarym sagat oturyp zikr etmeýän bolsaň, emma şo saňa sabak berýärler, bir bernama berýärler, sen şoňa paýbent bolup bar ahim, güne bir ýarym sagat, bir sagat, 45 daga, 40 daga sen zikri razy edip oturyp-da bar ahim, wagt goýmak saňa sebäp bolýar. On zat iki özünde bolmaly, bir adam hakkany pir boljak. Awal näme? Elmedin bi gader zaruret daşda başa. Öz Ýagny gerek mygdarça ylmy bolmaly bilýäň. Şu biziň aramyzda bilýän sen pirler nagadar köpeldi. He, nagadar köpeldi. 40 günde, 4 aýda ol tarap garaçy. Ahun, molla o bilen işi ýok. Rahatjyk näme etýärler? Pirçilik berýärler. Bir oturylaňda bir sagaty muňa-da berjek bolduk, ýöne almady ýöne. Şu berjek boldy şu oturylaň birine, bilýäň. Şondan gelipdirler Pakistandan, muňa-da bermäne gelipdirler ýöne. Bu özüni özüni tanýar-da pir bolmajak bolmajak. Rahatjyk berip görýärler. Maksat näme? Maksat adam üýşürmeli. Adam pir bolup görýär şonda. Ikinji näme? Der agaid we amal we ahlak tabe şeriat we sünnet başar. Hem akidada, hem amalda, hem ahlaga. Ahlakda şeriata Sünnete mutabyk bolmaly. Ýogsam o dogry däl. Üçlenjiden dünýä haris bolmasyn diýipdir. Dünýä haris bolmasyn. Ýani dünýäň yzynda hatyr tutlap ýören biri bolmasyn diýipdir. Dördlenjiden bir çyn hudaýlykly piriň ýanynda bir müstat bolan bolsun diýipdir. Ki aňyrsy salym bolmagy bolýar-da. Bäşlenjiden şo zamanyň munsif ulamalary, meşaýyhlary şony tähsin etsinler diýipdir. Neýinki sen internete gurýarsyň görseň nagadar-ha ulama şoň pir diýip tuturanda kafir diýip goýupdyrlar. Ýa? Nagadar sen şu wagt sen şu Seýfur Rahman sen şo gursaň bar ahy. Şu Feza Mejazyda Seýfur Rahman bu gurdan görüň. O tamam ýani Hindistanyň ulamalary, Pakistanyň ulamalary Hudaý saklasyn külün biz indi olar näme görüpdirler şondan? Şo şolaň adamlar da, şo wakan adamlar. Biz bilemzok hakykatyny. Külün etse mana oldy ýok ýok fetwalar goýupdyrlar. Munsif ulamalar ki, Hanefi mezhebe paýbent, şolaň hakynda ýaman-ýaman fetwa beripdirler. Altlanysy näme? Ýanyna gelýäniň köpüsi ulama bolsun diýipdir. Hakkany pir bolsa. Awam-da gelýär-de, ýöne köpüsi kim bolsun diýipdir? Ulama bolsun diýipdir. Ýedilensi näme? Şolaň şoň muritlerinde şerigata, sünnete mutabakat tapylsyn diýipdir. Bu dünýä hadis bolmasyn da diýipdir. Tekgeleniden näme? Şonuň gürrüňine baryp otursaň, dünýä kän höwäsizlik ýürege düşsün diýipdir-de. Ýagny ýürege külün dünýeden sowuklyk gelse şol adamyň ýanynda. Dokgulansy näme? Özi zakir bolsun, zikir zatlaryna gaýym durýan adam bolsun we onlansy hawa şoň jelesesinde dünýeden az gürrüň bolsun, dinden kän gürrüň bolsun diýipdir. Onsoň şu da derkol, ýagny bir gije, şonça da biziň öz mantagamyzda bir Olakan bir agram berilýän zadyň biri-de sopçulyk, sopçulyk diýip bilýäňmi? Sopçulyk gowy zat. Ýöne bir şertike näme? Şeriata mutabyk bolmaly. Haýsy bir zat şeýle? Sen şu atamana Jelse-i Sahih Buhary gur. O şeriata mutabyk bolmasa. Biz şu şu jelesämi gurup dursa, o gapdala heleýler tursak, bu gapdala erkekler tursak. Indi her kim çaý içjek diýip etek düşsek, he? Oam heleý erkek gaçyşyp dursa. Şol jelse Allah Taala ýanyna kabul bolarmy? Ýa sen şo mollaçylyk okajak diýip, ortaň maly ylmy okadyp du, bidun ez perde heleýleri ders berýär. Şu şerigatyň söýjek zat däl-de bilýäň. Ýene aýtjak bolýan fakat sogapçylygyň da gürrüň däl. Haýsy bir din adynda edilip duran işlemiz şol şerigata görä bolmasa, sünnete görä bolmasa, kitabyň aýdanyna görä bolmasa, şondan göwrämizi gaty çekmeklik gerek. Allah hepimize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.